näme etdiň? Tatuировка üçün maşinkan öğrendi ulan. Şoň üçin zatnym taýnap durun tatu üçün bilýän. Tatu bilýän, tatuировкалы. Özüň etjek bolýarmy? Awa. Labla studiya var oğlumlar, niştek zatlar çekip berýärler. Öz suratyny hem çekip berýär. Gerek bolsa oğlumlar daş etdi. Beýdip bilmeýän o tüsse ulaşyp bersin. Öylemi? O beýdip ýejem bolmaýar. Kuşuda kasap koysa gowy, tatuny da Ingo Master'dan alır. Hemmeňize salam, Plus Elimin gepleşigimize hoş geldiňiz. Bilýänlere bilýändir, bilmeýänler üçin aýdaýyn. Plus Elimin gepleşigimizde 50 000 geçen blogerlary we adminler çağırýar. We bugünkü mihmanymyz Instagram'a rekordlar ýeten. 7 000den köp efirde, gönü efirde, 25 000 ýakyn istoriýalary görnýär-de. Gaty aktivni bir blogerlar, adminlaryň biri Tımstars Döwran. Talipler bilen challenge'da kimlerle diýiler? Kazanyň talipler bilen şu challenge'in soňunda nokat goýdyk. Dünýä türkmenlerine salam we diýler. Dostlar, gepleşige sıptırman görünsü ve bu gepleşikte ekskluziv videolarımız var. Hiç yerde görmediğiniz bu videoları bugün birinci gezek bizim gepleşimizde görürsünüz. Plus 50 000. Assalamu aleyküm. Ve aleyküm salam. Jeyt gowmy adaylan. Şükür ýaşy. İlki bilen Tımstars Plus 50 000 gepleşimizde hoş geldin. Sağ ol. O senin berden azalarımız bilen salamlaş bilersin. O dostlar eme salam, Tamam Media azalarına salam, bandasyna, toparına ve öz auditoriyama ve hem işler etýän zritçiler emesine salam. Taýyn bolsaň başlaly. 7-24 taýyn kak. Istoriýada aýdyşmaýar. Berekellah, onda başlaýar. İlki bilen Döwran özüň barada aýdyp ber, awtobiografiýaňy aýdyp ber. Men adım Döwran, Aşgabat vilayetinde doğuldum. Men adım Olya, Aşgabat vilayetinden Türkiye'de okuyan. Aşgabat şäherinden, Ahal vilayetinden. Aşgabat şäherinde doğuldum. O Nagina rayonuna yaşayan. 6 yaşıma çeli Aşgabat'ta yaşadım. Şu adam Aşgabat'ta yaşayan. Okan yerim Kaka, maşgala ýagdaý sebäpli Kakada okumaly boldum. Ýöne Kakada kak mamamlar bolan üçin şo taýda okumaly boldum. 13-nji, 19-njy mekteplerde okudum. Aşgabatda muzika şkolada okudum. Şolar ýaly. Ukrainada okudum. Soň Ukrainada okudum, tahsiklatdym. Türkmenistana gelip şolar ýaly. Soňam Turkiýa gitdim. Turkiýada ýaşadym. Şu adam Russiýada ýaşaýan we şeýle okuýarmy maksadym bar. Ýagdaý şeýler. Şöyle, berekellah garo. Inni İlk birinci berjek soralan bir ýerde. Döwran näme üçin lakamyň gara? Lakamym gara näme üçin? Kiçi wagtym dogry masam. Kiçi wagtym gara ýagyzdym. Günüňkä aşagına kän oýnadym. Şu adam обычный adamlardan отличаться etýän imne renkimde. Biraz gara ýagdy bolam soň kiçilikden gara atgaly. Başda bir hil görýärdim, soň oňuşyp gitdim, nabarot. Her hiler wet lakamlar bar, gara samras mykam diýe. Beter açarjygy bar, beter bir ütkeşikligi bar, ha? Gara. Simbol 2020-nji ýyl gara söz moda. Meresto. Jalba ýok. Häzirki wagtda Hayfa şäherde näme okuýan? Şu wagtda özüm Russiýada, Moskwada ýaşadym. Şu wagtda moment Voronejda, nesip bolsa şu ýyl Voronejda okuýarmykçy. Şolar ýaly. Şu wagtda Voronejda hem ýaşaýan hem okuwa taýlanýan. Tööleme. Yanlışmasam öň Türkçede bolup gitdim. Öň Türkde boldum. 2017-19 çelini Turkiýada ýaşadym. Nerede okuyan diyecektim. Böyle o soru geçeceğiz. Näme bölüm okuwa başlajak bolan? Näme fakultet?
Fakultet ekonomikany okudum. Şu ay ekonomikany izine dowam etmek isleyen Voronejde. Turkça okujak boldum. Turkça şu sebäpli geldim. Soňam okuw girip bolmady. Turkça has kynrak okuw tarapdan. Şu an Moskwada. Şu an Rossiýada diýjem. Okuwa gireňe hiç. Birinji tapyr interview berýän. Aslında oň hiç hil biler ýaly. Tolgunmak, o aldyramak da, tolgunmak bolýan da. Ve şunkel bir zat Türkiye geldim, okuwa girmedim diýen bir tarapdan gowul, egerde simboli ýene ortça sypdyrýan başlarsyňız da. Okuwa girmediň bir tarap gowuldy diýen, eger esasalam eger ekonomikany okumak türkçe gaty kyn, men bilýän bärde okuyanlar has gowulýandyr, okanlar hem has gowulýandyr. Bäriniň matematikasy zady isegler gaty kyn. Dowam etdik Döwran. Ýa-ni diýdiň men kiçikem has garadım diýen. Şo arada kiçikem has garadım diýen, ýagny günde köp oynadym, polibom elbetde. Ni toşda o. Kaw. Kiçiken näle oglandyň? Kiçiken näle oglandyň? Ýuwas oglanmy, garagol oglanmy? Garagol, 100 000 çapyk-çupyklaryna serdi we garagol diýip bolýar. Srazu aslında garagol raktym, köçededim. Mysal üçin men Türkmenistanda ýaşap şu wagtda çeýin awaza gidip görmedim. Näme üçin? Ejem zat awaza gitýän wagty men alkyçek wagtlary men gidemokdum. Köçem maňa has ýakyny, köçede oynamak maňa has bir ýüregime ýakyny dar. Şo sebäpden köçe oglan diýsem hem ýalňyşman, garagollyk mady spakoýstwo da bar şu arada. Akaunda geleli. Timur Stars gruppasy barada aýdyp berseň, haçan açdyň, näme maksat bilen açdyň, niýediň nämedi? Timur Stars'y ýalňyşmasam 2008-nji ýylyň mart aýyna açdym. Şo wagtlar gruppa açmak modady. Şular ýa has bir türkmenler bir Instagram'a girip şu gruppa adminsta şular ýa zatlar başlady efirler. Şo wagtlar görýärdim ki herkilje gruppalar bardy, herkilje bozugrak gruppalar bardy. Şoňa kak bir gahar etdim, menem açyk göreýin, menem şulardan gowy etjegmi bir hili gözümde tutup maksat goýup, şeýle başyk gitdim. Şular şondan berim şu wagt ýöretýän. Ýöne şu wagt dogry maýdaýyn. Öňe sen o bir gruppa hökmündeň, ýüzüňem tanalan okdy. Dogry aýdýar. Ýöne häzir bilensiň bir gruppa hökmünde däl, eýen bir bloger hökmünde diýip biler. Arkaň sebäp sen aňarda bildiň blog alyp barýan. Bütünleyin postlaryň bar, bütünleyin challenge'laryň bar. Ütke ol zatlarda aýry-aýry gelers entek. Ýöne diýjek bolýanym, ütgetdiň formatyny. Ben gruppa hökmüne ýöretýärdim. Timur Stars diýmek, men öz adymy goýdugymda eýle özüme goýan nazwaniýamda aslında Timur Stars türkmen ýyldızlarynyň birleşen ýeri diýip gruppamy açmak sebäbi. Son wagt geçdi gruppalar o zady galy. Näme diýsem ki? Gruppalar populярnysy galy. Gruppalar ýörmen ugrutda blogersta başlady. Men o wagt hem gruppany ýöretýärdim, hem efirde, istoriýada özüme aktiwni alyp barýardım. Wagt geçdi, kelläme pikir geldi, biriň üstünden işleýänden, bir üçin işleýänden öz üstünde işlemek has şu wagt amatly we girdejlik hem özüňe näme diýsem ki? Girdejiden beter mesen diýen gepiň bölüp, ýüzüňi brand edýän, sen bir lichnis hökmünde özüňi şahs hökmünde tanadýan. Öz üstünde işleýäniň has dogry görüp, blogersa başladym. У меня хорошо получается. И вот devam etdim. Razylaşan. Şuna razylaşan. Timur Stars gruppamynyň 1-2 ýyl öň peselli, aktiw peselli bir aňarda bärde görünmesi goýdy, post paýlaşmasyny goýdy. We sen men dogry bir wagt aýtmaýyn, 1 ýyl töwerek diýeli, 1 ýyldan bäri birden aktiwni götürüp başladym. Birden ýanky challenge'lar etip başladym, primo efirlerde ütkeşikatlar etip başladym. Oňa näme sebäp boldy? Birden etmeňe. Gitmem sebäbi näme bolajak Tunur? Şo wagtlar näme diýsem ki, kyn ýagdaýlaryň biri her kimin başyna bolup geçýär. Kyn ýagdaýlarda stresli, maşgala ýagdaýlar, finansiv ýagdaýlar, şo sebäpden şo wagt plus telefon döwürli 25 000 patpiska eten soň. Telefon döwürli zat etdi, soň işledim, zat etdim, okuwat aýlanyp şeýdip şo wagtlar goýmaly boldy. Soň Moskwa geldim. Moskwada aktiwni ýöre duradım. 35 000 çelli, 35 000 aktiwni alymda ýene höwesim açdy. Sebäbi has bir skuşnrak bolurdy. Tamam, wapşe Türkmen Instagram mediasy diýäli. Bir gün ejem bilen jaňlaşdym. Telefon aljak bolup berdim. iPhone 11 Pro.
Ejeme dedim şulara telefon alacak. Yığnayan pullun näme etken oğlum dedim. Benim eje telefon alasım gelýär, şulara telefon näme etjek dedi. Şu bloggersa başladı Instagramda ösüp bolýar, şoňsynyň giýdeji alyp bolýar, gazanyp bolýar dedi. Ejem şonu dedi, oğlum isteseň men sana pulum bereyim üstüne dedi telefon almak üçin, ýesi ýetmeýän bolsa, ýöne yapışan işin dakan sayetçek bolsaň dedi. Men sana 100% inanýan dedi. İş ondan şu telefonu gün ertesi gün pikirlenmen gidip aldım. İş ondan ejemiň beren maňa motivasiýasy, maňa gollugy, hafır öňe gidişlik berdi. Esasy zat ýakyndakylaryň inanmagy we özüň inanmagy kandy. Ben bellek geçeyin, doğru diýdiň. Bellek geçeyin ejelerimiň ýagny mena ene diýende enelerimizin can sag bolsun da birinji derejede de şolaň baglygyny uwanaly, şolaň baglygyny ýani beýeneli bilenmi? Sebäbi şolar bolmasa biz hiç kim. Doğru aýtýan, jaýdyr. Bonus golan. Şondan näme şu aktiw ýöredip gelýän şu sepine şelli. Şolar ýani. Gülýärli. Gelýärsiňi köpsün gyzyklandyrýan mowzuklaryň biri konkurs mowzugyna da. Tesirlerde, bir san tesirlerde ünsördim biri ýazypdyr. Men konkursda utdum diye ve maňa diye şo sowgady bermediler diye. Bu berde bir erwet pikir ýazdyrak olam ýa şolar ýalbar mümkin bir ýagdaý bolmaly. Men berde sen jogap bermeden odal men jogap bereýin. Bizde de mediatymyda biz YouTube'da da edenimizde de käwat şeýle bir düşünşmezlikler bolýar. Accountu meňde şolya ady, ýok men şol account diýip men utdum diýip düşünüş şonky alap ýazýanlar bar. Soň biz düşündirýäs, ine şu suraty siz accountuňyza goýun. Eger siziň suratyňyzda şu account bolsa we biz mediatymyda paýlaşan sylkalarymyz şoň bilen dengelýän bolsa, bizim üçin hiç il tapal ýok. Siz alýaňyz ýa başga biri alýar. Hemme zat halal bolsun diýäsde. Şonky ýalňyş düşünşmezlikler boldum ýa. Bam bir zat, şo barada bir zat aýdyp berseň, öz pikirini aýtsaň. Diňe kommentariýada diýip bilerler, atak bular ýa sluçy öň başga blogerlaryň arasynda boldy. Şular ýa utan oglanlaryň, utan adamlaryň zatlaryny bermän blog edip lewi saýda açyp öz haýyrlaryny ulanýan haram konkurslar käm ýöne bolýar. Öz meselemizde gaýdyp geleli hiç bir adam hiç bir ýerde ýüzümize diňe kommentariýada moj 1-2 sank hater olaram şu wagtda haterlaryň arkasyndan gelen gep bolaýmasyn täze çeýle şu wagt näme diýsem ki man diçmek ýalňyş şor özüň apravdaýt etmek ýaly bor. Ýöne bular ýa-da hiç ýerde hiç kim hiç hili bolmady we hiç kim biziň ýüzümize hiç gaçan diýip bilme. Maksimal halat, maksimal prozraçnyk ýa belki öňkü geçiren konkurslarymyzyň arasynda moj etmeli şertleri dolu ýerine ýetiren däller, şo prosesde şoňa berilen däller belki men ýadyşyma düşünşüne görä olar ýaly sluçym bolmadymy kam diýär. Bolanam bolsa gemeda çesni efiri historiýa, hani müňlerçe adam görýär çalaýan gyşyk bassaň takita ýüzüňe urýarlarym, sen dogrulaýarlarym, aýtýarlarym. Tak şo bular ýaly gepdiňe kommentariýada bolup bilerim kam diýär. Ata ýüzüňe hiç gaçan. Yanky temaga gereli. Yanky temanda mysal üçin yanky mowdugyna gereli diýdiň. Utanlar boldy, lew account açdylar, fake account ve men şol diýip özüni aljak boldylar telefonu. Şunu birazcık golga geçelim. Men öň eşitdim, näme üçin eşitdim? Men şo wagty maňa kän ýazdylar, ana şu plan oglan utdy, ana şu plan oglan utdy, dat diýip maňa ýazdylar. Sen bardyň şo sluçlarda, senem şu wagtlarda informasiýa öz storiesinde paýlaşdym. Men şonda diýdim öz storiesinde. Maňa birinjiden ýazmaň şu temada. Sebäbi konkursy men gurnamok, meniň şo konkurs bilen aram ýok. Ýöne eger meniň bir pikirim biljek bolsaňyz, şolar ýalňyş bir zat bolýan bolsa, şo konkursa gatnaşmaň diýdim. Meniň pikirim bu diýdim da. Eger inanmaýan bir adamyň bar bolsa, şo konkursa gatnaşmaň. Şo. Meniň pikirim şu da. Bu kist meniň şahsy bir pikirim. Owa. Soňra men eşitdim, şoňa iPhone utan birine iPhone bermediler, iPhone berdiler, Kitaysk iPhone berdiler. Kitaysk iPhone berdiler. Şunky Allah. Plus bermediler, plus blog etdiler, plus fake sahypa alyp özüni aldylar. Götü açyldy, halk abarod alyp urady, hem ýerde çykaryp uradylar, blogerler gollap uradylar, toşda nepravильный hereket, haram konkurs diýip alaýly, tarif şoň nazywany jygyň. Bermediler, ondan soň uja çykalyga ýok, pullar sowulan bolmaly bileme o taýlaryna soň Kitaysk iPhone alyp berýärler şoň ýerine. Suçlar ýa bolup geçdi, müňlerçe adam muňa şaýat aýtma geregem ýok. Şular ýa jogap. Kimdigini bellämeşekler, Türkiýasyny bilýän kim. Niyetimiz birini maskara etmek değil. Hiç gaçan. Elbette. Şunky al bir zat.
Sonky konkursda tüm başlar bilen siz 2 sanak maşin koyacak diýdiňiz. Näme üçin bir maşin koýdunuz? Näçe bir maşin koyduk? Jaýty bir eçek bolduk şu wagtlar. Men gow konkurs etdim, 7-nji koydum. 7-nji maşin gowy ýagdaýda hemmeden gow geçdi, halal geçdi. Garansam günü näçe bir hepden içinde geldi. Gün şoğunun 6 ay karoçy. Gow geçdi. İkinci konkursa Kemal bilen maslahatlaşyp da konkurs edeli. İyi konkursun bahatyny belli bir möçberde koyduk. Diýeli $100 diýeli. O $100 hakikaten diýmän gönemede açyk aýdalajak kartlar açyk oýnaly. $100'dan etdik. Где-то 30 adam üýçdi. Şo adam konkurs başladylar. Как бы не назло, а şoğa gördüler konkurs etmekden gow giýdeji giýär, ili konkurs etsen gow galýar niýet bilen hemme tanýan bu gürlen grup bolan adminler hemme başlady. $50'dan 40-45, 50-35 $çenli konkurs etdiler. Şo sebäpden hem bizim diýen summamyzy götürmedi hiç kim. Götürmedi ve olara başga olar bilen gatnaşy. No gatnaşyplar olan konkursuna gatnaşýa we netije alyp bilmeýärler, netije alanlara moly rezultat. Şo sebäpden pes etdik. Bahatyny gün ýarta. 70 getirdik, ondan soň $50 getirdik. Значит, summa azalya, ýarta zatlara maýylýar. Bir maşin goýjakdyk, dogry. Summa gün ikisine bölünü 2 ýarta. Indi bir maşinin Awa ýöne şunçalyk bir zat. Men berdim aýdyp geçeýin, ýene de şo konkursa häzir gidip dur, gow gidip dur. Ýöne siz näme üçin şonda bir maňa häzirki düşündürüşiň ýalyk bir storiesde düşündiren bolsaňyz, adamlara pikirimçe has ansat bolardy. Maňa şonu mediatymda kän soradylar, näme üçin bir maşin goýdular diýip düşünýär. Şu soraw döremediligi üçin bir kiçijek düşündürüş etkeçen bolsaňyz, has gow bolardymy kadiýar? Ýa, dogry. Biz efirde zat aýdyp geçdik. No ofitsialny şu zatlar bardy. Aýtmadyk sebäbi adamlarym bir razivt adamlar köp adam. Men düşünürm kämeýdim şu zatlara okuma bellemek gerek gelmekkämeýdim. Ýöne goý berilen ýalňyşlyk radylaşan bu zat bilen ofitsialny aýtmadyk. Men pikir etdim düşünürler. Sebäbi ýarty baha gün 2 ýarta bölüni. 50% skidka ol, значит, harida madalya şoň görä. Öjüýümizden goýup bilemiz okda. Berdi dostlar belek geçeli şo konkursa hem gidip dur gatnaşak diýenler gatnaşyp bilýär. Nämeler bar şondan birazcık aýdyp geçdiň? 2009'un gow sagat ýaly işleýän 15-nji var, rady 21-15. Pul bayrakly ýerler bar, 50 milyon köne pullayda, en şu ýerde pullan ýardım şonu. 50 milyon, 30 milyon, 20 milyon, 10 milyon bir näçe pul bayraklary ýerler bar, 20 olay geçeli. Şolar ýa. 20 sany adam gatnaşyp paýyn alyp biler öz nesibesini. Iň esasy maşin gatgow sastaýanýada şolar istese maşynyň pulunu berip bilýär, istese maşynyň özüni islendik geldi. Men aşağıda salgysyny goýaryn, o gatnaşak diýenler gön salga basyp geçip gatnaşyp bilýär we şertler şo taýda olanlar ýene düşündirip geçýär. Plus 50 000. Döwran indi azajyk skandalny temalara gelýär, skandalny mowduklara gelýär. Pikirimçe köpüsini gyzyklandyran sorawlar hally we beýleki olanlar bilen nämeden başlady araňyzdaky gammagal we konflikt nämeden boldy, şonu bilsek. Salam dostlar, 2 günden beri aýdyp görenden bir ýerşiň ýarysy üýşürüň pullaryny ödüp prosentini alyp galýar, bir ýerşiň ýaly eýle beýle diýip. Şol gara, tamaslar gara üýşürüň pullardan grupam içinde bir iki üýşürmäge aýtman üýşüren soň aýdyp. Men şunça prosentini alyp galýar. Nämeden başlaýyn? Başyndan başlaýyn, bir dolgu gurun bolmaly. Men kortka ýasyna näme bolup geçen aýdyp bereň. Bel habarlasyňam. Ben aktiv dekabrdan, geçen ýylyň dekabryndan beri aktivni ýöredip başladym. 35 000'dan şu wagtda sastaýanýa çelin. Şu wagtlar hem aktivni ýöretýän, hem efirler etýänim, hem bayrakly efirler etýänim, herkili kontent etýädim. Bir gyrasyndan diňe pozitiv hassa adamlarymyz bar, mysal üçin aramda hassa bolanlar bar, şolary kömek etmek, çäreler bolýardy, mysal üçin biri aýagyny artýardy, biri bilini artýardy, biri balansa düşýär, hafta ýol helakçylyk boýunça kömek etýärdik öz auditoriýamyz bilen. Şolar ýaly kömek etmem dowam etýärdim. Bir gün geldi, men kelämi şolaya pikir geldi. Diýeli bir hassa maňa kömek etdi ýa, menim diýen bir oglanmady. Aslında da goň şey barlar. Ağım diýdim, men aýagym diýdim, elim şu wagt toşna ýadym şonok, şolar ýaly balezin, şolar ýa bir zat boldy, toşna ýadym şonok, näme men şu operasiýa etmesem
hiç ili ayağımı, elimi, eli deyip ala, elim kesip ayırıyorlar dedi. Ağam sizin kömek etmeseniz, bana nasıl onu kömek edip görün dedi. Men şu atlar kelime pikir geldi. Misal üçün men dedim, dostum sana polnus operasyona kömek edelim. Sebäbi bundan öň köp adamlara kömek etdik. Näçe adamy invalidlikden alqalyk, köp adam ölümden halas etdik. Köpsini kömek edip bolmady. Auditoriýa bilen sağ bolsun hemme kömek edene, hemme şular ýaly haýır sogaby, pul ýatyranlar, wapşe gogun pazerşkasyny berenler, doga edenler. Auditoriýamy köp minnetdarlyk bildirýän şulayda. Men ýygyň dost elin kesilýär dogurdam. O dawaýçy jaňlaşaly. Birinciden jaň alyp bilmedim, ikinciden bolýa zatlar hiç. Diýdim, dawaý sana kömek edelidim. Mysal üçin sen operasiýa polnusy çykaraly, ýöne sana gelen summadan 30%-ni alıp grupa singdirjek. Näme üçin singdirjek? Senin al gelýän hassalaryň has bir näme 30%-da mysal üçin efirde men köp baýrak paýlana. Efirde kim atmeýetke edeni, kim patpisat edeni. Diýdim şu 30%-ni alıp men auditoriýa paýlajak we auditoriýany ulotjak. Senin al hassalara has bir auditoriýa ulanyp kömekkäň geler ýaly. Men öjügime däl çysta şu auditoriýany kämilleştirilmegine ýatyrjak diýdim. Ösmegine. Bolýa etdik o. Bolýa etdik. Ertesi gün şowuny öýdäkleri maslahatlaşdym, ýandaky oglanlar we maslahatlaşdym. Şolar ideýam maşalar ýaly gelen summa 30%-ni alyp auditoriýa singdirjek, auditoriýany ulotjak we inniki gelen hassalara has bir uly kömek eder ýaly. Öýdäklerini gollady, sen azadyň, näme sen yanlış gereket kasaplandy, proje dogry pikirleň, mişlenýärler. Ýatdym turdum, ýerden turdum. Bu kerekediň maňa görä ýanlışmy, dogrymy ona biljekkäl, ýanlışrakdyr, palebom. Men pikir etdim, bu hareket yanlışda maňa görä däl. Maňa şundan geren auditoriýany ösmegem gerekkäl, galmasam gerekkäl. Şu razgowar şaýda betedi. Şoň bilen şu razgowar ýapyldy. Ol oglan soň ýitip gitdi, men habarlaşyp bolum, şeýle kömek etjek bolum, ýitdi, elini almady, bilem o hakykatdan hem şoň eli kesilen, ýa-da ýaralymy kömek etmen, onu bilem o moj plan ýip biljekkä, moj başka niyetler bilen maňa ýazan. O şey diýýärler. Soň oglan ýitip gitdi, aradan wagt geçdi 4-5 ay. Soň ýanky haly diýýärler, o haly. Indi men pikde diýmän. Dur, halla geçmezden ozal. Bir dadan okot goýup geçeli. Devran, şu 30%'nin gürüňi kim gyzyklandyrýar da? Bolýa 30%'nin gürüňi boldy, sen tawap etdiň, ýygyna gaýtdyň. Men diýjek bolýan sen hiç ile kömek edel diýip 30% ýekece gezek aldyňmy, almadyňmy? Serhat şeýle başlaýaly, men şu atılan töhmet üçin men uly efir etdim. 7 adamlyk, şu bu da kazad eder ýaly. Men mundan öň men garaladylar. Hemme kömek eden kimin aktivni reklamany alyp baranyna hemmesini efire çağırdım. Ýeke jagyd bilen gürleşip bilmedim, merjenleyip. Ola Moskwadan, Bilnardan, şoňa polnusy kömek etdik, Amerikadan sponsor etdiler, Türkmen oglanlar, Türkmenistandan, auditoriýadan bir şo swyaza çykmady. Şoň ýanyňky garnaşynda da ýazdım, özüne de ýazdım, hiç kim swyaza çykmady, hatam okulmady, gerek ýerine kömek sorady. Menem diýdim, şu men adym garalajak bolýarlar, maňa kömek edin, size meniň arkamda durun. Hiç kim swyaza çykmady, bolýa ola hiç. Efir açdym, kim o zatlamy, kömek eden adamlar. Efir alym. No, kemmesin efir aldım, men şular ya gurrun boldumy? Ya 25%, 30% sizden soruldumy? Ya kartlaryň ýerine, sizin kartlaryň ýerine öz kartyma goýulmagyny isledimmi? Ýok, hiç emmes aýtdy. Şu adam efirlentada geç görüp bilersiňiz. Hiç olar ya razgowar ýok. Olar ýa hiç bir adam şu wagtda çel ýüzüme durup bilmez. Sen meni 30% aldyň diýip. Ýekeci adam olam şol, men şoňa diýdim, şo taýda şo razgowar açyly, şoň bolem şo razgowar ýapyldy. Düşündüm. Ýagdaý şeýle. Düşündüm. Hiç kim diýip bilmez. Men sorama jogap aldım, gowy jogap aldım. Indi ýanky nämeden başlaryny aýdyp bersen, haly bilen. Ýani dowam etjek bolup duýdyň, aşon dowam etsen. Wagt geçe 3-4-5 ay, näçe wagt geçen bilemok, o situasiýa ýatdan çykyp gitdi ýa. Şular ýa haly diýip biri var. Aýtmana gerek ýok, her kim tanýar kimdigini. Şular ýaly. Näsat gruppalar ýöretýär, bir türkmençilik masgara etjek, gyýlary bir ýere sokjak. Şolar gruppary. O ýitip gitdi täzen geldi, näme galjagyny bilenok. Şular ýaly filosofik gurun var. Güýçli bolasyň gelse güýçler bilen oýna. Haly men bilen oýnamana başlady. So screenshotlar bir ýerden çykardy.
tapdym, şoňa jogap edenler. Onuň öz komandalary bar, tam hally ýene sagynda çepinne, hally kak peşke sagynda çepinne o zatlar dur. Rulit etýänler dur, şo men ýykmak üçin, şo bilemok men ýerime geçmek üçin diýmäli. Men üstüm menen PR seçmek üçin diýip men özüme hasapladım. Gepin gysgasy, näme görnýär, ona bilemok. Gepin gysgasy o edip hype edip konfliktin arkasy bilen ýanky goh, gammagalyň arkasy bilen hype edip, ýagny aktivini arttırmak. Birini qaralamak bilen men şeýle aýdaýyn, jeýtim men ýese ömrümde yamanlamak bilen diýerim. Eň erwet günüň haçan ýem bolsalar, şowuny, şo bir gün öňýän haçanda men garalanlaryna, men şowun kinodadym bir tanşym bilen. Şowun efir etdiler, şo screenshotlar çykarypdylar, uly efir etdiler, maňa söýüpdiler, ay bolun gara, haram, suda. Men gelýän telefon maçyan palotdan çykýan, müňlerçe sapşeýne, to şo her kim garaşypdyr da men ýyklanma, niprany hereket etjegimi. Ay haram zada, niprany hereket, men seni gowurup berdim, näçe haram pularlyň 30% alypsyň, öz haýryň ulanpsyň. Şolar ýa şogun men iňerwet günüm sebäbi hiç gün başına gelmesin, haçanda müňlerçe adam sana erkeni zat ýa-da sen hakda başga pikir etýär. Haça sen dogry ýolda barýan, şo nälisem kam. Kıyňagdaýlar dil ben düşünürip bana o çustalarla. Şoň üçin men uly efir etdim. Efirde de hemmesine absolutno 100% dakazat etdim. Bir adamym maňa 30% menen aldyň diýip bilmedi we diýip bilmedi. Sebäp alamok, sebäp şu pikiriň ýalňyşlygyny bilip men izme aýtdym. Eta nabarot öz ýalňyşlygyny bilmek, ýalňyşlygy adam ýok, ýalňyşyny düşünmek, ýalňyşyny düzeltmek. Men gitmedim, men ýalňyşlyk edip, ondan ýalňyşyny düşünmedim, men ýalňyşlyk etjek bolýum. Men şoň üçin diýen, oňa men düşündüm gülýaly. Ferhat häzir sen bir azajyk zat etdiň, görüp durum men sözlüğünde, datlaňda, gözüňde duýgu bar. Bir jamut. Diňjalýas täzeden başlaýar. Plus 50 000. Sorum ýanky ýerine bir gow edip nokat goýaly. Sen efire gireňde beýlek oglunlar. Men efir al diýip köp aýtdy we şo wagt tüm bagışlarym Kemalam sana diýdi. Belki birini efir alıp yüzme gepleşersiň diýip. Ýöne sen efir almadyň. Şonda efira almadyň sebäbi näme? Men bir efir aljak bolam, şo glan peşkan ýöretýänler, gyrasyndakylar, şoň itergi berýänler, meni ýykmagy buýurýanlar. Şoň bir aljak bolam, bir sapar, bir iki sapar goşulmady bilemok. Swazdan ili öz goşulmady, ona biljekler. Nälisem kam? Olar men garalady, garalawjy hökmünde menem özüm akladım. Sudjada kim halk? Sudja halka dogry dämi? Men glan halkyň öňüne dakazat etdim, toşto öz situasiýamy, öz prawatamy açykladım. Şo men olar bilen guruluşmagyna niýetim ýok, sebäbi men olar bizden kak nälisem kam? Borçlu da olar düşünme. Olar garalady, öz işini etdi, men özüm akladım, öz işimi etdim. Halka mende baka vermem, halkda galy. Halk paşti 98% düşünür situasiýa, gördü, göz bilen. 1-2% heyt galy, olaram toşda ömrüne içi qaralykdan adamlara ziyan etjek bolup gören niprayny adamlar. Olaram blog edip taşladym, şoň bilen hem kemala dönküsýär. Bilýän men mowzuum has köp sungat çämasy, sungat bilen has köp gyzyklanýan. Ve maňa başga bir tanış olandan bir urut Ferhat bol oğlun, sen tanıyan oğlanın vardı, näme diýip ýatyr diýip bilýän. Men hem açdym we gördüm şonu, dinledim ve olanlarda var bir hype edip ösmek üçin ýa bir seni bir garalamak üçin, has dogrusu şok, seni garalamak üçin, senin ona bir karzyň bar ýalak, senin bir ona yamanlyk etdiň bar ýalak. Bir sözlerinde intonatsiýa duydum da bilýärmi? Sen on bir yüreğini biləm, inecik basypsyň ýalak biləm, şonka aljak bir zat bar da biləm, diňe göterilmek niýet däl. Näme diýsem kam? 10 sapar kömege adamy, 10 sapar kömege jeýti. Bir sapar etme, sen kim? Sen erwet. Şo situasiýada bar şo çatışýar. Şo wagtlaň hemmesi şol temada bam kam, şolam gatnaşyga. Bir sapar bir zat atkazat edenler belki bir ýerlerde etdimen. Reklama hukmunda, men bir reklama sorady. Men reklama etmedim, 2 3 sen. Şo glavny. Etmedim, şu zatlardan bilemok, iç garalyk döredim maňa bir ýigrenç döredimi?
Men fikrimçe ýöne samam jeli böyle aysan ayda oturmaly bra. Hallı yanlışın boyuna alıp stories paylaştı. Ýöne diňe senden däl, aňyrda başga adamlarda, başga gyýda olanlardan hem yanlış. Yani ötünç story diýip stories paylaştı. Mesela salam mehriban dostlar, şutaýda öz aramyzda grupda näme kimler bilen haýty adminler, haýty blogerler, Selvi, Ayın Papina, Bagty, Gara Tamyslar, ýene Gülşinar, Täç, ýene kimler bilen şutaýda uruşan ortam ähli jaňdan ötünç story haýtyngadan göwnüňde degen ortam ähli jaňdan ötünç story. Inni şunýalyk uruş söýgüşli temalarda, inni şunýalyk uruş söýgüşli konflikt temalarda özümi wapşe görkezmedi we çalışjak. Ýöne men eşitdim. Senin yürütelik bilen ötünç sorap, jaň edip ötünç soran videosu var. Şo videonu bize uğratsan ekskluziv şeklinde biz şo videonu adalarımıza görkez geçelik. Pikrimçe köpüne gyzykly. Bolýa. Şo video batende, doğru mu? Köpçülükleyin etdi. Köpçülükleyin hem soň ýalňyşyny düşünüp ötünç sorady. Liçni özümden hem özüme de jaň edip ötünç sorady. Ýalňyşyna düşünlenligini, eden hereketiniň näde olduğunu bildi. Şo videony uğradyň. Şu ara, gara şunýaly aramyzda düşüşmedik. Bolu gat görme menden ara ötünç storendim. Ýalňyşyna düşündiňmi? Awa. Gowy eger bilen ýalňyşyny düşünüp boynuňa alıp men ýalňyşdym diýip başlamak soramam, gowy zat, olan bir. Gowy zat. Mertlik mi kam yani? Mertlik. Ýalňyşyny düşünmek en gowy zat. Mertlik diýeli, ýalňyşyny düşünmegen. Diýene olaýar hereket, dapustim olaýar hereket hiç gaçan etmeler. O adam herkil pikir geldi, jaýty şonda, herkil pikirler geldi. Daja nälisem kan bir hili özüne kas etmek, bir hili şolar ýaja pikirlerim gelip gitýär kelýär. Gruppan soňuna çeli öçürüp taşlasyn geldi. Dolla jyndan. Ha? Gruppan soňuna çeli öçüresin geldimi, udalidesin geldimi? Bil näme etjegim bilmedim, prosto şo wagt itesim geldi. Täbi kyn ýagdaý jaýty. Senem düşme, ýöne düş görensiň belki haça şo. Yok da o ýene düşünýän diýjek bolan atlaryna. Tahminan düşünýän. Şu temany şuň bilen ýapýar we men şu wagt görüşüm ýaly. İstanbulda türkmen tagamlarymyz Fitch House'da oturýan. Senem İstanbulda boldun pikirimçe Türkde bolan bolsaň. Geldiňmi Fitch House'a? Geldiňmi Fitch House'a? Gelim. Näli bizim tagamlarymyz näli? Bizim agdalarymyz aýt, bizim tagamlarymyz näli? Aşgabatda da köp ýerde olar ýarda diýip görmedim Türkmenistan. Erkekler has bir reseptlaryň üstünde işläpdirler. Men pikirimçe diňe üstünlük garaşa Fitch House'a. Üstünlük dile. İnniki İstanbul'a gelende ön Kemal geldi tüm başlar mihman ettik. Edil fenem İstanbul'a gelen mihman ediyat. İstendik Türkmen nakalarını bilen, Türkmen taamlarını bilen karşılardı. Nesip bolsa. Köp syýla bolýar we sag bolsun bilýär. İşleriňizde üstünlük Fitch House asobini tagamlaryňyz öwüp diýdigimde ýa şo gepleşik gatnaşyp diýdigimde hakykatan hem Türkmen tagamlarymyz söýüp şolar şo taýda bişýärler. Minnettar. Dostlar, biz nerede? Biz elbette Yeni Kapı Fitch House'da. Hoş geldiniz. Nasıl yoktu? Bize Türkmen taamlarında küyüt etmeyen salgıyımız Fitch House. Bilişinize göre benim daşta oturan yerlerimizde birinci, ikinci katımız var. Ünlü olsa üçüncü katımız var. Doğru mu? Fitch'i, sonsa, yürük, mantık. Men sana oturmayın. Türkmen taamlarının əhlisi var. Size bilmedim, mene bu zatlan karşısında durup bilemok. Bana noş olsun, işlemem açık olsun. Plus 50 000. Ferhat, şol atlar diýen, şol bolan ýanky goh kanal bolan wagtlarynda Berdibegmenov bir storieslar, namyoklar, parmoklar. Berdibegmenov bilen araňyzda näme boldy? Näli boldy? Başyndan başlaly, gysgaça. Başy näli boldy? Men ul efirde oturdum, 4,5 5 000 rekordum, birinji rekordum goýdum, 5400 näçe adam. Bir wagtda seretýän adamlar. Go content etýärdik, talantlar bilen content etýärdik. Şoň orada baýraklar berýärdik. Şolar rekordlar goýýardyk, her kiljek efirde tam kol içme zatken efirler görenler bilýänler.
İşovat bir gıyda kömek etdi Belarusiýada hassa ýagdaýda rak mı näme kellesinden bir keselli. Şonda maňa diýdi, doňjugum diýdi, karaçy 100 tane adam öýşürjek efiriňe diýdi. Bir komda 100 tane bir pomişenýada. Şonu öýşürjek we men halkdan şo gıyda kömek sorarlydy. İşovat şo hakykatdan goşuldy, şolar 100 tane adam aňarda hakykatdan efirde 100 tane aňarda adam mesela prosmotrda 100 tane adam toplapdyr we şo gıyda kömek sorarly. Şo gıyda bir günne şo gerek summasy 3 göni. Her kim kartyn belledik, her kim puluňdy berýärmiz kömek etdik, olar bular kömek etdi. Şo tema yapıldı da daha efir dowam etdi aňardan berdi beýmeýän geldi. Her kim berdi beýmeýän allydy, özüm goşulmak isledi, pahody. Şondan men kan berdi bilen kan aram ýok bolan soň sebäbi bir dost oglanlaryň şoň bilen bir işte kan bir alalaşmanlygy sebäpli. Düşüşmezlik. İşte alalaşmanlygy sebäpli menem kan bir halap baramokdum berdimeňim. Hatta oglanlar gowdur işini sürlük arzu etýän. Kan bir simpatiýam ýokdy, almak islemedim. Öz wybrym, öz efirim, almak islemedim. Şondan soň şo hype başlady. Şondan soň men bir efiri almadığım üçin şu zatlarda öýredi, he? Şoňusyna başlady. Soň efirlerine, istoriýalaryna maňa öýkünmäni uğrady. Tam tuda 7-nji goýjak, ol bul aňar bär. Birazçyk konflikt boldy. Ýöne liçni özümiz guruluşdyk, chatda habarlaşdyk, kameralaşdyk. Hemme-de gowy birimiz üstünlük, her kim öz pozisiýasyna gal, birimiz üstünlük diledik. Şoň bilen hem gep ýapyldy. Şu adam üstünlük dileyen. Teret şo hally gozgody da ýene şu temany men şunu aýyp geçmesem bolmaýam. Döwran sen bir efiriňde men ejem ýok diýipmişiňmi, şoňky bir zatlar diýipmişiň. Şo arada näme boldy? Şonu düşündirip geçsen. Näle boldy. Hemme zatlar diýen zatlarymyzy sen YouTube'a goýýarmy? Berde mata bolany wa? No, hakiki razgowar bar da çyk bolýandy. Aýt. Şu taýlarda böktürüp geçikidäň. Karoçy näle bolu şo wagtlar efirler gowdy, efirler ýarýady. Şo wagtlar onuň Meredev Nolwar diýip biri wady bilýän. Instagramda nepravильно gıydan suratdan publikowat etýärdi. Haýsy budun görkezler menem on halka görkezlerin diýip arzu edip ýatyp ýören oglanlaryň biri tanama, birimi gıydymy şu wagtda şen ýüzüň görkezler. Näle bolýar men efirime gelýär, menem şoň tutýan pozisiýasy erkek gelişmeýän pozisiýa, men halama o etýän zadyny. Men efirime geldi, men efirde maňa bir zatlar diýjek boldy. Menem diýdim, Merede finali patpolnik krisalara men efirimde ýeri ýok diýip bloga saldım. Sebäbi etýän kerek erkek gelişek zat däller. Şoň bilen blog etdim, soň çağda geçdik. Çağda maňa ýazdy, sen karoçy kim, sen men tanaňok. Sen öýüňdäkileň ýagdaýy gowmy? Tipa men öýüňdäkiler ugrajat etdi. Şuň, sen eňiň atan ýagdaýlar gowmy diýdi. Men gowy Hudaýa şükür diýen ýene soraýar. Sen öýüňdäkileri öýüňdäkileň aladasyň en atalaň diýär. Menem diýdim, "Do sen gara niýetiňe bar eken" diýdim. Men Siratoy diýdim. Men Zidomski diýdim, ejemem ýok diýdim. Bu näme sebäpden öz maşgalaňy goruma instinkt. Öz maşgalaňy. Hoç men ýalan sözlärini tutaýdy, hiç kim aýtmaz. Ýekejemi tutaýdy seni durdurjak da, ýekejemi seni tutaýdy durdurjak. Sen berde ol bir fake adam bilen guruluşýarken ýok diýdin we ol şol gepinden senin zat edip kak ýotam karar çykaryp şo taýjygyny. Ana. Olam halwatdan işte şuraýa karoçy barsa üýtdäräň bar erbet niýetli adamlar bir kruga jem bolýar. Karoçy bilen şeýle çiýin bar, pil ýasadylar da, ha? Şo bolýar. Men açyk çiýinden pil ýasadylar. Allah Taala diýär Hudaý. Üýşüp sana ziyan yetirjek bolsalar, yetirip bilmediler, haçanda men islemem ne diýdiler. Üç maňa ziyan etjek bolar, ýöne amala aşmady. Elbette. Elbette. Bilemem. Şoň bilen şoň soňlaly ejem ýok diýdim, öz maşgalam gorasyň geldi. Hakykatdan beýerbet niýetli adamlaryň biri, belli de näme etjek, näme goýjak. Men ejem ýok diýip jogap berdim. Şo razgowaram eýtdi, beýtdi. Sen näme ýyl, men ejem ýok diýip ýylgyryp goýberdim. Olam sen näme ýylgyrýan diýdi. Yetim bolanyňmy diýdi, begenýän diýdim. Ýok, men sen erbet niýetiňe ýylgyrýan diýdim. Şoň bilen şo razgowar ýapyldy. O razgowardan 3-4 ay geçdi. Ýanky temalar açyldy.
Halliň açan semalar garalawjy. Boldy. Mere son bular bilen patkulçatsy etdi. Karaçy şunu has bir maňa bir ýekece bir ýalňyşlygym bolsa, ýekece diýen sözüm bolsa şonu jemlediler. Şo gurrumam şo taýdan çykdy. Düşündüm. Bu ara gara medianın edýän işleri var. Bilen daşar döwletlerde paparazzi da jolty pressa diýeli, jolty pressaň edýän işleri var. Mysal üçin bir sözlemde diýende, mysal üçin misal getirýän. Aslında o geylere menin garşylygym ýok, edýän etsin, men ýöne naturallar halaýanda, şo taýda paparazzanyň edýän, ýagny jolty pressaň edýän işi aslında geyleri halaýan. Şey dip kesip, şey dip çykarýar da bilenmi? Düşündüňmi? Mysal üçin meniň şu diýenim, paparazzi erwet media ulanıp bile alıp, arkayn ulanıp bile. Düşündüňmi? Diňe diýen ýerin kesip alyp indi. Düşündüňmi diýjek bolam? Şol mantyk bilen. Ýöne adamlarda bärde ýüzlenip geçeýinden, şolar ýalak zatlar bolanyny günü girmäň alajyk şeyle seyretmeň, birazcık şeyle seyredin, sağıňyza, çepiňize seyredin. Her diýilende da inanmaň. Anygyna barın, hemişe anygyna barın. Dowam et. Gelýär iň gyzykly soralyň bir da. Bular men üçinem gyzykly we başgalar üçinem pikirimçe has gyzykly tesirlerde de ýardylar. Adamlar köpsüni gyzyklandyrýan soralyň biri I'm Papina, ýagny bagty bilen araňyzda näme bar? Şu temada belli bir zat diýip bilemok, sebäbi prosesde ýolunda ýöne belli bir jogap berip bilemok, sebäbi Häzirlikçe siz dost. Ha? Häzirlikçe siz dost. Dostsanam ýaky. Tabii düşündüm. Sen Timstar Stories'ta paylaştın. Yüreği elin ýokara edip men goýup geçen adamlar. Ve I'm Papina bagty öz storiesinde yüreği yankı elini aşağı edip paylaştı. Men berden sapşenýany aldım. Dowam edýär. Halaşan gyýdyň barada sorajak gel. Senin idealındaky gyýdylar näli? Birinji oçur içaq bolmaly, şaha gogun bolmaly. Garaçylyk bolmaly, ýa-da prozrasiýa süýtýär bolmaly. Özüni ýeňip bilen gyýdy bolmaly. Mysal üçin bu situasiýada, mysal üçin erwetlikde, gowulukda özüni kämilleşdiren gyýdy bolmaly. Çusta ýumor güçli bolmaly. Ene näme diýim? Bolle şo zatlar iň esasy. Özüni tapan adam bolmaly. Gelýär indi gowdal bir agyr bir mowzuklarymyzyň birine, soralymyň birine diýelim. Sen bookmakerski kampanya reklam edýän we bu mowzuga köpsi negativ garaýar. Sen näme diýip biljek öz aklamaň barada, özüň aklamak üçin? Bookmakerski kontora şu reklam etýär, hakykatdan bize köp reklama satyn alýarlar. Nälisem ka bu YouTube'da, Instagram bir günlük reklama, geçici reklama. Men auditoriyamdaky adamlar 18 plus, 18'den ýokary, yani kämillik ýaşyna ýeten hemmesi. Şo sebäpden garan düşünýän adam bu prosta reklamadygyny bilýär. Men çotky napример, men 16 ýaşymda gara nämedigini çotky bilýär, näme erwet, näme ýalňyş. Bunu diňe diýip biljek, bu diňe reklama hiç kim iş galada prizovat edemok, bu diňe biznes başga hiç zat. Hiç kime maslahat beremok, stavka goýmany. Meniň bärde seniň nokat goýmagyny isleýän adam şu, stavkany sen asyl maslahat berýän, beren okmy? Hiç kaçan, hiç ýerde. Dowam etdik. Tymbaşlar Kemal öz agdalaryny duýduruş etdi de. Men eger rus dilinde bir reklama etsem, şo reklama ünfermen geçiriň diýdi. Sen öz agdalaryna şolar ýaly bir duýduruş ýa şolar ýaly bir näme diýsem düşündirdiňmi? Plan reklama ünfermen başta düşünürdüm. Men hiç kim hiç zat prizovat edemok, başta birinji sapar edemde. Hiç kim hiç zat prizovat edemok, çağıramogam. Şu hereketiň ýalňyşlygyny bilýän, no bärde bize birazcık finansowy поддержка bolýar, şoby birazcık Türkiýe media, imенно Instagram media biraz şu reklama da garip diýdim, adra. Şu sebäpden şu zatlar bize nabarot. Elbette, ýat ýurtda o çykdyjyňam kan, oňa поддержка berýär. Elbette. Dowam etdik. Sen Mysal şu belläk geçen stavkany mysal şu ýani ene satasa durwam etmediyse de etýän adamlar bar. En atasa edäýdiyse de etmeýän adamlar bar. Tak što her adamın şahsy hususy wybery mykam diýen. Men hiç gaçan men müň reklam edäýin näle odan
ködürleyin. Adamın özünün aklı var, öz karar ver ya, doğru diyem. Devam ettik. Sen häzirki wagtda Tmstars accountundan bir ayın dowamında ortaça näçe girdijin bar? Bir ayın dowamında $500,000 aralyk. $500,000 arası. Gaty gowy. Devam ettik. Konkurslarda bir düşýän ýeri bar, bir peselýän ýerler bar, konkurslar nola çykýan ýerler bar. Men taktam 2 sanja konkurs etdim. Yanlışmasam Kazanda o sen polisiýa işgärleri tutsagy diýär we maşina mindirip akitýärler-de. Şonu hayt üçin edilen bir işmi ýoksa bir zatlar boldymy, näme boldy? Ne. Ata haypada podключаться etdi şu tema. Ne lisem kam biz challenge'dan sonra Türkmen Partisi etdik. Türkmen Partisi Kazan'da karantindan soň köp taýyplan ýüregi konkurs görnüşinde bir gowy partisi etdik. Bir gowy emmek işin gowuna turdy. Berekeler. 200 ýardım atnaşdy. O şondan soň bir daçy oturmana gittik Kazanyň çarşan ýanyna, Gazanyň bir ýeri bar. Şo Gazanyň ýanyna oturýardyk. O parkda da kalyan çekmek bolan oken. Birden çekmeye başladık. Oturduk, vaat ettik. Her kim öz keyfinde ki anardan ahrana geliyor, bolan ok diyorlar. İçimizde de biraz keyif bırak. Ahrana ölen biraz söz adaşya, tam söylüyor, vaat etti. Son öyle ahrana gidecek, hiç geli urşturuş yok. Şu vaatlar trak dolu bilýän bolsaň, mektepde atış şkoly näçe musulman çağı ýok, atış şkoly. Şu vaat usulýany şu şäherden, anardan patruller geldi, ýa-ni soň ýene bir ýer 3-4 fan geldi. Kamera açıp snimal etmeye başladık ama şu an bizi eple uğradılar. Тебе можешь говорить, брат. Что ты хочешь? Tevavi ne lisem kam? O şu an usulüne de moş bir akitmedilerdi. İş olarak yaptın. Bunu böyle beni eplediler. Şeydi ben. Qara olan üçin de. Ama bir edil bir yer ve fatıq ýokdar, bir bispirjel ya garagolluk ýok otayda. Birazçyk söz adaşyldy, şu adam usulýene de bulan plus oly bir şeydi 3-4 saatlygyna ýygnadylar. Arsny olar düşünür şaýrylar goýberdiler. Orslon diýişine görä podgorячий ruki попал. Da. Orsetde beğenýän zatlaryň biri Orsetde türkmenlerimizi jemläp agdy bir şekilde Türkmen Sound Challenge-ny edýän. Muňa üçin aýry bir syýlyk, aýry bir minnetdarlyk bildirýän. Türkmen bayrağımızı parlayan berek. Baklar var orada talipler bilen challenge'da kim näme Kazanyň talipler bilen şu challenge'in soňunda nokat goýduk. Dünýä türkmenlerine salam we tiýler. Pikirimçe medyatymy online gepleşikler görýänsiň, aýdymçylar bilen, başlar bilen edýänmi diýip. Inniki gepleşige kimi çağıraly? Inniki gepleşik aýdymçylardanmy? Hawa. Men diýen adamma çağıryp bolmalymy kam diýen. Aýdymçylardan diýip. Aýdymçylardan, rapperlardan gerekkä, imin aýdymçylardan. Gerek ýöne rapperlar bir sebäp bar gelen oklar bilen ok näme? Rapperlar bir sebäp bar gelen ok. Kim bar? Kara. Nesip bolsa biz kara öňem bir hödürledik zat etdik ýöne bilmeýän kara ya sen ok ya başga bir sebäp bar. Bolmasa men kara bilen öňden tanış. Kim bana bizden bir şu an sizinkiden çıkmadıklardan sen bana bir 5 tane aday edip bersen men şolaryň içinden saýlasam näme bol? Bilmedim. Gülşat Gurduwa bar, Aga Dönmezov bar, Hemra Rejepov bar. Ondan başga näme täze aýdymçylarym bar. Täze aýdymçylara aýdyp bolýan. O täze aýdymçylaryň tek kim. Dawaş soragy kommentariýada belleseler, aýdymçyň online gepleşige gelmedik. Online gepleşige gelmedik aýdymçylaryň içinde kimi isleýän bolsaňyz tesirlerde ýazyn. Plus 50.000. Inniki plus 50.000 gepleşigine kim çağıraly? Aýyn papiran çağır. Bagtay netip bolsa, netip bolsa. Bilişime göre sen hip hop bilen aran has ýakyn.
Türkmenistan'da häzirki wagtda 3 sana hip-hop artistlerinden kimi saýlaýan? Häzirki wagtda aktiv şekilde aýdýanlardan. Zat. Täze balibom. Täze 2. Sizden var. Qatiksen talant, qati bir täze bir stil getirýärler Türkmenistana. Türkmen wapşe media. Inta yang bir aborod alan oglanlar 3 Svizi 347. Şu üçsini men iki içine de yer beremok. No şu gelýänler şolar. Şolong bir täze bir stili var. Hiçkili Türkmen hip-hopda eşitilmedi, görülmedi. Hemmesinde de üstünlükler. Benim şol Oglanlar gaz balet etýärler. Lişni men sizin fanadyňyz. Mena fanatda Lionel Privestoy, berekeler, respekt. Kstati senin var. Sen ýöne gaty ret çıkaryan. Sen men ret çıkaryan. Sen blogger, YouTuber, rapper, много чего. Молодец sen var. Mümkin boldy üçin. Tamam, minnettar. Dowam etdik. Şunça soraw berdikden sana Dewran. Ýöne içinde belki sana bermedik sorawmyz bar. Ýöne sen şo sorawa jogap bersin gelýär. Şo sorawy özüň seslendirip we jogap bersen. Budun näme diýsem kan bir motivasiýa stiline bir zatlar diýmesem prosto hiç kimden hiç gibi işlerde garaşmaň hiç haçan. Iň bar zadyňyz siz öz eliňizde. Tak što prosto bir maksat koyduğunuz davay şu tarafa yören, ädim liboy maksada yetilýär. Sen et biljekdiň sen sen. Doğru. Koşulýan. Eta kak sorawan däle men aýdasym gelen var. Bu maslahat sen maslahatyň dogry. Şu ýyla we ilerki ýyllara näme maksadyň bar? Indiki şu ýyla imna media zatda sferasında. Sferasından ýylyň blogger adyny alysym gelýär. Şoňa tarap staratsa desim gelýär. Biz geçirýäris şonu bilýänsiň, biz geçirýäris YouTube'da saýlar. Siz hem geçirýäňiz. Men pikirimçe şu ýyl köp zatlar etdim. Köp şäherlere aýlandym. Köp şäherlere çeýetdim, partiýalar etdim. Bolsa staratsa etjek, doşdo şu ýylyň blogger adyny alysym gelýär. Media urdan şu atak arzuwlar, pikirler, maksatlar ken. Gülýaly. Täze bloggerlar, başlajak bloggerlara we häzirki täze bloggerlara näme maslahat berýän? Näme maslahat berýän? Biraz aktivni, biraz ýüzüňizi görkezin. Biraz öz stiliňizde başlaň. Birine öýkünmäň, hiç kimden söz almaň. Haçan özüňizi tapasyňyz, özüňiz özüňizde işlersiňiz, öz stiliňizi dörelersiňiz, şonda üstünlükler beýleklerden ýetgeçlikler bolar. Birine meňdejek bolmaň, özüňiz tapyň esasy zat. Öz stiliňizi döredin. Şonu hemme da gowalar. Doğru. Dewran, şeýlelik bilen mene soralym hemmesini berdim. Senim hemme soralara jogap berdiň. Berekellar. Sen bilen sag bolaşaýly. Nesip bolsa ileride İstanbul'a gelsen hökman görüşeli, challenge edelik, hökman bile videolar düşüreli. Bolýarmy? Bir bet partisi orna, Nesip bolsa. Özüňe goýja seret olanlaryň hemmesine salam aýt. Sen bilen sag bolaşýar. Sağ ol, Jayty. Sağ olun media tama grupasy hemme sağ olun çağıran üçin. Size de dalýan işlerimiz işlerinize üstünlük. Ve şuna meňdeşler. Minnettar. Hemmesine salam aýt. Sağ ol. Hemme sağ olun dostlar. Can sağ olsun. Şeýlelik bilen dostlar gepleşigimiziň soňuna geldik. Pikirimçe bilesiňiz gelýän soralarlaryň hemmesine jogap berendir diýip umyt edýän. Sizden bir kiçirek haýyş like basýaňyz, tesir edýäňiz we şu bölümi tymyslar sarada bilesi gelýän hemme kime bir-birden paýlaşsaňyz biziň üçin uly kömegiň bolar. Özüňize goýja serdiň, hoş, sag bolun.